aylan, prost aylan. Qaytdı, son böyle ki Armstrong'um düştü. Tam baydaq taktı o da atma ama onun. Ne? Düştürmüş o. Men fikrimce düştü şu. Yok, Serap. Halbuki kesin. Serap o düşmek gitmek derler. Ne Zaten korup biliyorlar. Başla. Ne teoriya nasıl diyorlar? Üçümü teori adam gitmedi ol. Rahatlar ne ama? Ayta Amerika. Zat var. Kubrick tanıyan kino veriyor yalnız. Bu televizyona okan olsun. Kimi? Kubrick. Stanley Kubrick. Ne? Yani. Şu yıl kino çıkardı. 2001 Odyssey. Bilirsin mi? Şu çoğalt gelip ayı çekip bildi düşündün mü? No yerde. O yerde çekti. Düşündün mü? Şu an aslında yemek şu hikaye girdi. Gagarin'im nemem. Yok Gagarin bilemiyor mu? Gagarin ayak uçanı Bilyen aylanıp qaytdı. Gagarin kardeş Serap. Qaytmadım. Ne aylak Serap? Yok, daşın aylanı yok. Daşın aylanı yok. Çıktı. Ha, çıktı. Konam tam neskолько minut или часов. Yeni обратно yok aylan. Yeni izleyle. Planeta var ha? Planeta, yer şar. Daşında yok ortasında korpus var biliyor musun? Защитный слой. Ozon atlağım. Şu sloyma atmosferalar var. Şu sloyma şu yerde barım iki sancak deşeği var. Çıkıp polyan deşeği var. Даже Urxan'da da yadık şollar. Na samом деле alimler indi şoňa ýetdi. Şu deşikden çıkıp polya. Ata istan yerimden sen bir zat oklap ya bir zat uçurup çıkıp polana. Balibom atılya ya dövülya ya izna ýaşalar. Ozon gatlığını men eşitdim tam bu. Sapaktan bir yerde okaptık što dünya yer şarını şeyle bir ozon gatlığı tutya ivot iminne paket zatta polisilen dat. Şoň üçin kendi maslahat berýär we ýakanny iminne şoň şeýdip ýokaryk barýan şu datlary şoň deşip bilýär diýär. Şo näçe deşilse dem soň gün şondan ozon gatlygyny deşip soňuny dünya gataýlygyna zarar beripler. Şoň üçin Amerikada paketde da ýaman ber tutýar. Şoň üçin o kagazlar ile näme şo näme matadan datdan paket etýär diýerler. Paket sloyu tipi deşen. Tipa ojon kendime de son yakyalar ama ya polisilen işon bulamam şu zarar veriyor karoç şu da. Men şey diyor. Evet, men fikrimçe o yakmak da etmek atmosfera diýan kalýan. Demal hava. Şu ne mani bizden ne mesela şu yer şarını şonňa bir zat ba ozon gatlar. Käbir adamlar yer düz diýär bilýärmi? Noçka buzildi. Düz diýär, şu adamlar var. Onay ne stana bilen gawatlaşdym ha. Tako oturup gurilişýän, düşünürýän. Hiç gerek düşünürüp bolan okda. Yer düz bolsa, badra hemme ýerinde soň var bilýärmi? Bu tarapy sen soň tap bolýar, bu tarapy sen, boy tarapy soň tap bolýar. Ýok olar näme diýär? Soňu diýär Antarktida diýär. Antarktida da goýýar oklar diýär. Такой же человек, кто верит в что-то. Ýok, no. Serap kimin kirelisi? Senin teoriýaňa inasak, типа Земля если круглая, düştüň, самолет uçan wagty, düştüň, то есть Мунакан gitmeli, düştüň, то есть вокруг Земли должен крутиться, правильно? Но адамlar специально... Yo, смотри, сила притяжения, окей. Adamlar специально binokldan zatlardan karadılar, düştüň. То есть primoy karadı, самолет zatda. Öňünde, düştüň. Neçe kilometreler öňe uçýar, düştüň. Всё равно binokldan karadılar, ýenem doğruda dur. Seredin ne? То есть eğer и простой факт, мен сам getirjek. Самый простой факт. Damja suw bara, просто капля воды. Alyaňa goýberýän damja suw. Näle kolýaşa? Togluk bolýadym. Kapla wody. Togluk del. Goýberýän, howa goýberýän ala. Damdyrýan ştaýdan, şta gelýär. Togluk bolýar. Doğrudamy? I düşündiňmi manysynda? Hemme. Çöpem ýöne fakt derken. Обычный факт. Расскажи. Togluk doğrudamy? I yer şardaky suw bara, ol naş dünýämizdaky suw ploski bolan bolsa, ýa gutorardy. Bilýärmi? Ploski bolan bolsa, ne gutorara birerik, akkara gidýär suw, gutorara birerik. Çok gutorarok, näme şunu? Nerden gelýär suw? Yaxşı sorak şu. Nerden gelýär suw? O nerden gelýär şu? Ýok, yer ploski bolsa, suw gutormady. Yer ploski däl, men diýjek bolýardym. Yo, okey. Suw nerden gelýär? Suw izначально bardy. Düştüň? Допустим, 10 litr suw bardy dünýäde. Şu 10 litr suw, entem şu 10 litr suw.
То есть o köpelenom azalanoq. Bilemem için su näli böyle? Допустим, dağlardan geliyor diye. İşte dağlardan ne edip geliyor? Tipo yerdeki şu su zatlar bu var ya günün zarında bulut oluyor. Buluttan hem tipo zat yağışıyor и dağlardan tipo akıyor. Şonkiteken tipo kruговорот böyle işte. То есть şu su sen yiyen ya der zadın böyle çıkaryan o zat yani испаряться diye короче kruговорот böyle. No. Su şmat. Adalet. No, питьевая вода. Типа azaldı diyeler. No, pitsevayn zada filtrlar çıktar ve erkilip stakanyalı filtr ama stakanyalı filtr aldım içine koydum. Sistema четкий. Sistema четкий. Просто köp spor etmeden. Просто inanmalı. Huda prosto. İngolsun ayttın şma. Mesela köp zatlara biz o. Köp zatlara biz var düşünmeyen bu dünyada. Liboyda adam ne? Şuna bir yasan adam mı? Biliyor musun? Her zat bir yasan bir, başo yasan bir bolmasa, şu zat bolmaya. Biliyor musun? Käbir adamlar şonu düşünün. Ya bilen bu teoriyanın näme diýerler? Şunu yasan adam, допустим, şu wagt уже yok. İşte типа aradan çıktı, gitti, öldü, şon yazat. Bizim создателимizden типа o какое-то время он нас создал. Но уже типа vakti geçti, kaçan öldü, kaçan gitti. Ya onun ya yok, bırak. Bunlar bir teoriya, bazen onun ya teoriya. No смотри, doğru mu? şeyle bir zatı var. İnanamıyorum diye baytara. Değerler. Yo men yeplem kelimem çöwürdüm o. Aynen. Seyretme, bu ayda oturan zatıma özümün anamı işte. Это есть теория. Просто я сейчас про теорию, да, рассказываю. Bilýän şeyle bir adamlar var, который bilýän hemme zady bilimin üstünden açıklayacak bolýarlar, bilimin üstünden zat etjek bolýarlar. No, şu açyryňy men tamamen neme diýilen zady ýok. Intäm köp zatlara jogap tapyp bilen ok. Şoň üçin tam bolsa hemme zat jogap tapyp bilse onu bu zat bolmaz. Zaten Allah Taala hemmemizi yaratdı ve men pikirimçe var şunya bir zatda. Olar bir aýratyn ýollarny içjek bolýar bilýän. Bärde mesela men adamlar üşýärler ve musulman dinine mesela onan ya ve doğru ýolda gidýärler şu tarap. Bular aýratyn bir ýolda bilim tamam ateistler ya olar bular. Bilýänmi? Men gözümde şu adamlar köpçülük mira olsa, köp kişi ya köpçülük plan etsedem etjek, o men etjek diýen. Yani bu doğru ýol. Menden öňkülerim şonu etdi, onun öňkülerim şonu etdi ve menem şonu eder inşallah men çağalam şey dip nemelem şonu edip gider bilýän. Bu doğru samşal. Başga hiç bir nemesin men görem. Kıyın zat etmek gerek. Ya ustaşna etmek gerek. Zat aýdy bilýän. Eğer hemmesini edýän işini sen edip ýöreseň, işte прогресс болмая. Прогрессы как раз таки приносят те люди, которые пробуют что-то новое. O progressa men olar bilýän nerden? Смотри, брат, köp zat. Dara mana bir gatgoda da köp zat uje mesela Kur'an-ı Kerim'de da tam aýdylyk geçilen da gaty köp zatlar alym bilim dedim uje taýda aýdylyk geçilen prosto olar şoňa ünsüwerde dip alyny bilýänmi? Ýöne bu dünýä taam yaradırlı ve hemme zat aydırlı, hemme zat beyanı, hemme zat ortada. Sen bärde hiç bir bir hareketler, zatlar bolup bilme. Prosto sina edip dur ve hemme zat ortada. Sen şu yara şunya bir ýol var. Sen şu ýoly ne ýöreýän ya bu ýoly ýöreýän. Olam sana galan bir saýlaw. Soň ne dema saýlawyň içinem sana aýdy sora bererler. Boldy men pikirimçe. Olar bilýän tipa men açyş yapdym, men plan diýjek bolan. Ýok, sen däl. Köp zat o seň içine guýulmasa, köp zat men ýa-da aýtdym bilýän gepleşdi. Nesibe zatda, kemme zat nesibe. Mesela Mendeleev diýär, kimik tableti düşünne ýürtdi. Ты слышал это? Girmepdirmi? Men giripdir we pristav düşünde bir tablet ýa sen aýdym ýa kino ssenariýasy zatda. Ete bilýän bir dünýäni bombaşka bir näme getiren bir da. Ya düşüne giripdir de, tipo o zat emesdi. Bir gün taçka çıktı, yattı kellesine zat geldi. Вот именно şol öňüm garaşan. Он варился в этом, işte. Ну, конечно. Zatlarda, как его, Elbette. работал, развивался,
какой-то düşüncesi geldi düştün. Просто в какой-то момент yatan vaxtı şo бар знаниясы cemlendi düştün. И şonu ясно он смог высказать. Da, men ýöne şoňa meselem intam hayranlar ne edip bir adamyň aklına onu bizem meselem biz on kyal etýänler diýemok ýöne seret brat. Nägiden adam ma bilýärmi? Meselem köp kişi fizikada şeýle boldy, taryhda tam aýdymsal kino, liboy barda. Ýöne imенно şoňa, imенно adam şu kimyada şoňa brat düşünýär drony. Yaman ağır da adam ola yani bolayacak da adam bir daha şolan bir Sen üçün ağır. bolan şo bir jady men pikirimçe. Jady eta nimislim yani o her kime ne siýemet. Просто var ya başok. Ne her kimin ne çağa dogulýar. Da. Çağlıktan 2 ýaş ýa 4 ýaş adam çağın interesleri başga her kile bardady bilýärmi? Her dady. Meselem men çağlıktan futbola gyzyklanýardym bilýärmi? O gatnaýardym, zat edýärdim. Her kim hem şolar ýalyp çağlıktan zat bolýar. Işo ugrun dowam edikse, şol adam polibon bir zat bolýar, karo şol adamda bilýärmi? Işo menzile ýetýän polibon şo näçe wagtlap o hime näçe wagtlap şolaryň içindedir, ýaşandyr bilýärmi? Ýyllap taplap ýaşandyr. Näde formasyny dadyny tapjak bolup tap bilmän. Bir onuň tarp prosta Hudaý tarapyndan. Şunsanma da. Menin pikirimi türkmen dilinde aýdyp bereni geçe sağ ol. Ama şunsanma Seret. Men özümde var şunu zamest etdim. Soňky bir ýylda yatman kamara şeýle bor nemeler diýär. Bir hilek bir ideýalar. Ýok, ideýalar dälle. Bunu näme etmeli, bunu näme etmeli, onu näme. Bu öňler ýani ýaşdym diýersiň zat diýende ýöne her geçdikçe bu maň uje gitdikçe köpelýär. Ýatmam agyrlaşýar, ýatyrkan bir hilek bolýar. Şo gelýär aşamamer. Sen imенно şma şo ýaşda bilýärmi? Ýene bir kilde şoňalyk gaýrat edip gitsen, şo zatlar gidýär awtomat ýa prosta sen hemme zat üstüne öýlýär. Pulsuzluk, işsizlik, her hilek aladalar. Yok, men onum derler. Men soňunum kendi düşünýänim kamöde mesela ma beýsem men näme der? Bun geljekde näme iş etmeli? Ol näme bilmem. Şonu düşünme. Soňa näme bar, näme. Prosta et boldy. Owerýan bolsaň, näme owerýan bolsa, prosta ýybaş ýepse. Polibon bir zat bar ýa. Dogrymy? Yo men aýtjak, men bir erkekleň umumyň özlerine şu da bam kalbi gıdıklanıyorum bile fikirleniyordum işte öyle boy bir erkek adamım yani neylim gül ya da diyotayamasan yakalıkta kalanına neyse öylenen adam olsa çağız da olsa malı işe bunu etmeli ya on mesela edi yok bunu etmeli tar bir erkek adamı zadaçet aslında kıyından şunu yani köp kişi biliyorum erkek adamını ortaya çıkaran o yani köp kişi şunu yal fikir ediyor erkek adam gidiyor iş ya on aklında sen milyar sanat geçirmeli bilen men şu wagt bu näme üçin aýdýan maňa muny öwredýän ya düşünür yani adam yok şuma aýten şunýak bolmaly sen şunýak bolmaly we men tanaýan kurumda köp oglanlar edilmen ýal bilýän tipa bir şun öwredilen ok sen şunýak bolsa şeýle zat ýöne özümiz bir zat etjek bolýar sen hem şoň üçin ortaş sen anatdym sizden bağım şunýak tipa birisi öğretmeli mi başa yok şonu öwrenme Seret men sana aýdaýyn birinden bir zat öwrenjek bolup, ne baň durmuşundan zadyny aljak bolup, meselem ne bir näle geçirdi, o näle geçirdi. O zatlary öwrenme. Yok, ben onu demedim. Bolşalyk goýbar, ben öldürmüşüm. On diýemok, смотри. Ne sen diýeli ki bir her bir adamda öňkülerde wayta berir. Şu soňky prosta bir azally. Ya kakasy, ya tam atasy, bilen illa bir adam ba, kator sen meselem bir nemerak ýolladyn torak bir hereket etjek wagtyňam saňa hani tam nemet kellen işet ya kaýt güçdür ýa-na barat öwer ýa ýykylaňda da dedende ya da meselem öýlenjek bolýan hani öýlenesiň gelýär iki wagtynly boy bir erkek dedem men öýlensem soň ya on essem soň izinde näme etmeli orkam zat diýen pikirler bar men pikirimçe öňküler şoň üçin anta öýlenýärdi tipa Inni yıkılmak derler bu yine de ağacıma tarkanda birlerinin bağlığı tam atan ya bilemok tam maslahatlar olacak bolýar sen et gesi ço birden sen durmuşunda ne minnet torak bir da bizem böyle bom pat üçümse da ama soňky doşolum nemet ýa ben ya bir oglanlar ya bizden duşar kyn mı kaldı onu birazcık özüne
bu veriniz bilen. Özüňe zat etmeli. Prostadır. Şu zattan hep geçen sen şu an. Şu etap жизни, da. Da. Serededir. Gönlün yetip başına amattı, her bir hareketine böyle arkasında dursam, düşündüğüm, Ne? böyle bunu etkileyen bir zattan. Ne? Bir yerinin saviyeti verir ya, ne arkamda arkayım ol zat diye değil mi? Da. Şu zatları arkayım ol bessen, iyi şu o zat edip oturanlardan bolmasa özüme bir hile Oğlum doğru. Şoň üçin ben fikrimçe edip bilme prosto et. Prosto et. İtalyanca, on İtalyanlar bäri finala gelýär rahat diýip nemet ýani. Ikaroç maňa aýtdylar. Şu ýaly özüm oturdum, tipa perewod etdim. Tam näme kožunu kurt galjak, oýnajak gidip rahat diýen bilýän. Tam karoç ýaty nuçul, sözüm o katduran ka ýandan çykýar bilýän ben. So garaş ýana İngilizce aýdýan, Arapça aýdýan garaş otyn tam İtalyan söýler. Hey, pardonami, oýnajak gidip. Ikaroç ýaty aklymda galy, men bir ýerine bardym. Oýnajak gidip rahat diýip, on komun всерьёз подумал, что типа более итальян. И он начинает что-то говорить, да, бля. Dur, bля. Yana içimden aynen oynayacak gidip aytmanın başka. Sibirlatlar diğer don Huda şöyle telefon çıkarttı, adresi var, koysam adam şu da. Ellen dağıttı böyle düşünüştük. No dil bir daha düşündüm mi? Ara kaçan o bir kıtancak sezini öğrenýän, şol adam aýtýan, şol ma jogap berýär. Tipi düşünýän, men tipi şoň diline bir daha aýtdym, on bulama düşündüm. Bana bir hilek ütköşük geldi şo bilen İtalyanca bir daha aýtdym, onu etçilaýap, ne, ha ol gatýan tipi bar. Akas bu dağlar köprak öğrensen bunu bilen bir dialogda mirip bolýar eken. Hem de geliyor. Hem de adamlar ses var ya ses. Ha? Şonların etkili diyapazonda karoçu birbirine Olonyalar. Düşünüp başladılar. Ha. Ses bu. Aslında biz ses edip biliyoruz düşündüğümüz. Da. İyi kategoriyalar gitti yazın. Dil değil. Düşündüm de. İyi etkili seslerde biz aslında öleşemiz yok. Biz ses edip oturuyoruz. Ses çıkarıyoruz. Sesimizi düşünüyoruz. Birbirimizin çıkaryan sesimizi düşünüyoruz. Düşündüğümü kulağımız. Tabii maddemizin üstünden tabii düşünüyoruz. Fundamenta bir diýjek bolan doğru. Da. O sesten mi? Güzel ses edip biliyoruz. Şimdi hiç o sesi ulanmaya öğrendik. Ne sebep? Mesela обычный ses ağızdan çıkar. Ha, ina. Şonu ağzımızda böyle Dilimiz bilen. Şu burada diýen kindiler. Bilen Metroda Aksaray'dan ve Şirin evleri var ya. И Январ минным Иксан иностранец минны такой и соруялар чемпион финал минны финал olan minne stadiona näde gidip bolýar diýe Atatürk stadyum falan menem bileme o Atatürk stadyumu nirde deginem bileme o ben wapşe haýsy stadionda bolýan öle men pikir edýär Olimpik stadion. men pikir etdim Galatasaray'ın ya Beşiktaş'ın uşolary ýalyk bir stadionda bolýan roýup berýär olar sentrda arabasyndan olum diýe İstanbul Başakşehir diye benim bolýar diýen getirwer göreyni yazdım da Google'a yazdım. İtimol ýerine kan Başakşehir var ha. Esenyurt'un ýokardy. Şo taýdaken stadion Olimpik stadion. anlardaken noňa düşündirýän näre oýnaty. Gitmeli diye gorkada ýani programymyz kaçar berdim telefonlara. İnternetim ýok diýe. İnternetime bağladım programımız kaçar edip verdim. Ne vay ne idi şu yolun git diyen varım. Yok yani dura yarım da gitmene. Nere bir rezervar Grekler o bırdatlar orada rezervar bir bırdatlar gurulya düşünüm o. Bolya dedim. Karaş men bile düştüydüm Şernevler'de dedim. Özüm zaten çek dedim uğrup duracak dedim biliyor musun? Şernevler'de düştüm ha. Yeni Bosnaca New York gittim de şolarlarına. Yeni Bosnaca New York gittim şolarlarına. Просто юрак gittim что конечно остановка bilen yeni Bosna'da просто что так eltmek için şolarlar. Sen yürüýän durýan. Men yurak baran kartadan şeyni yurak baran kartadan iyimden ama olar gelek sarak. Öýlarna gara serwadra öýlar. Aýan noň yurak baran durdum. Can you Facebook diýdi, Facebook'la ňam diýdi. Menem no diýdim. Only 2009 ýylyndalar ondan. Only fans. Onu don köýde 2009 ýylyndalar diýe. Nene diýdim, no Instagram diýdim, TikTok diýdim. Ha, TikTok da diýip TikTokdan goşdum. TikTokdan ýazşdyk. Yo ýazşam. Yo TikTokdan karoçy goşdum. Men näýse oň näme diýe?
Soň näme diye? Men niye bakım Xitayga gidip barýan niye? Biznes etmeli diye şumat Xitayda da Yumuşak gerek mi? O gerek. Dilde Ha? Dilde İngilizce gurlaýar. Men düşünýän İngilizce ýa-ni da kan o diýen an düşündirip bilemem. Grekler İngilizcesine düşünýän. İngilizce hem İngilizce düşünýän. Ida goýdan etdik. Xitayga gidip barýan diye. Benim ama diýdim-de men Xitayga gitjek bolup gördüm diýdim bilýärmi? O pikir etdi, men şu Xitayga gidip geldim diýip, o hak geldim diýip düşündüm näme? Özü şonda diýen. Ya. Bana diye bana Xitayga gidem diye bana perevotçik gerek bolur diye. Yanımdan sen gidey diye. Yanımdan sen git diye ata elini bilet burun hem adam özüm zat yani. Bir plus näme diye? 2 sanak bilet aldım diye şumat stadiona. Şunu aldım diye. Her sene 2000 euro aldım diye. Şu stadionlara. Yeni 2 sanak biledim ma diye. Opş diye 8000 euro çıkardım ben şuna diye biletleri diye. 2 sanak bilet list aldım diye anlarda satar nip diye bilýärmi? Ýam girişte kymmat satyp bolýar arabaýa. Ýa-da goýmaga çykar ýa sen ýaman gowadym ekeni. Da grek daro ne? Ýa-da grek. Bizani Schuster maşynik da. Maşynik diýär, emmes maşynik da. Ýa-ma satjak bolýar bilýärmi da goýýam. Biledim çıkardy. Gorkozy menem original bilet gornu otir original boy. Esa goýmaga diýär, näçe aljak diýär şu bilet. Diýär sen ýaman gowadym ekeniň diýär. Gurlu diýär näçe aljak diýsem diýär men şo summa berjek diýär. Benim jugymda itula otir aro bilýärmi? Diýsam diýjek bilýärmi $100 burdan alaýyn diýjek bolýar. Yok daro. Esa goýdy, benim yo men halam futbolda diýim onu diýär. Aslında näçe çağırdım futbolda zanimasiýa etmärmek goýdum şo da gitmekde bolan. Esa goý men pikir etdim Astanovka çen uğrutdum men zat etdim bilýärmi tako. Bir da ber. Bana çok men kömek etdim. İbret pikir etdim bile Astanovka çen eltdim haýsy awtobusy minmerligine gorkozum bilýärmi? Dur näştaýda şu awtobus geler minörsiň gidersiň diýdim. İble gidip barýakam. Şeýtler oblowel no. Ýöne kulaklar. Şeýtler men içimden diýoti ýol orum gelýärkam diýotin bilýär. Palmon bir bilet bererler padjak ederler içinden çykarlar. En azından 20 euro. Bilýärmi tako. Ýok bola şeýtler. Bolen zatda TikTokda habarlaşar diýdi. Bolle bile habar hatır yok yazanım TikTok'ta için yazayım ne şama. Реальный мошенник bol bilýär şu adamlar. Ne? Bolup bile. Maşyny bolup biler gider ýanyna bara. Öňe tako ponk bul. Ýanyna kamyjyn billin zatlary. Narik bolýar bilen de horejin göze şeýle de 20 ýyrtyk eşikde de bilýärmi. Ýewropeýs da diýmeýän da onu seýretipler. Billin maşynyk Türk maşynikler bolýar bilýärmi. Tipi Чисто жолобуз батя. Олар мен арасында bir zatty gurlamaly da men arapça gurlaýar, aram ala. Olaryň sen spotun fapyny görmendim. Belki. Мне кажется, просто на выдуманном каком-то языке просто они между Da. Şey. Ey. La halal Ba, şon ýalaklar. Ba. Men onu çıkamda işden çıkamda Türkmen daha sonra. Ma şonu bile çıktık. Tam bir karaçy otyr, bir zat gepleşip bir arap aýar tüýşün dik gelýärlerden bilýärmi? Tüýştük ay bollu men şekerim var tansiyon ol bol İngilizce düşünür ya tip ay bollu. So sugar. Etem karaçy o men aýtdym karaçy näme merekli atdy asta ay suwda atdydy. Bolýarmy tuýdum gapçyn şukarpur yo diýdim baş karaç tuwa kelip berdim men bulay dema taksi çağırt berdi. Men aýtdym bäri taksi gelen o tramvay bäri bolany. Aynı bu hile neysin ya da adamçılığın içine. Ben aýtdym bolýar men näme Aksaray tarap ýörak çek tramwayda dikilşik golar. Deňrak görer, ýeşe bu nemesseňiz ýanyňyzda bolar, suw mu näme. Bolýar diýdi ýörap barýar. Ay anam ne tipi ay bolly men öyle aýym da demen çağırama. Aýtma näme aýtdym saçmalama diýen garaş baş bu haýal slow. Goda gelýär bola İngilizce başa diýip bilýärmi? Saçmalama ya. Ya görüp ay crazy diýdim. Garaş dawa diýdim. Zam pitchcoin diýdim slowly if you diýdim näme tired I'm sitting falan filan. Olam aýtdy, "Okey, bolda ýöre. Innym daýaýar bilýär." Son karaç ýene taksi çağırdy. Menem aýdym gelen ok bäri taksi. Gidip, "Sen bilýärmi? Kaýala ýürüm, deňlek gördük, şöyle gelin, moýun ulla kana ya." Menem aýdym, "Gitmän kamyanda, onlar täzir bolşulardan nidi bilýärmi?" Men aýny şöraklaryna goýdy elini, onay bolýar. Ay diýdim, "Yes," diýdim, "very fast, but näme diýen?"
O taýdym diýdim, düşünüşýän karoç. Olamay diýdi, okey. Ýene ýöreýän bu ýerde. Ýene elimden tutýardy, näme çek bolujy. Men önce düşündim, has näme gidip bar. Ödidim, no diýdim, mejeme on ýalar diýdim karoç. Men Ödidim, no diýdim. Karoç bul oturdy. Ay diýdim, men suw motorda suw alyp ber, aýdy dostlar. Men bundan ýene metro nemelerinden aşýan daatdan turma, ýene gidip suwa kelip berdim. Ýok, akelip bermez zady. Hiç de. Sen ýöne pamoýmuş olaýar bara. Men bir fokçak bolan ýalak boldy. Bir zat diýip ýa-bilen bular. Ökde aýana boldy maňa dokun ýa. Yani prosy ılgap men pakyrum bir başga niýetde da olar. Men ýa o çağırma, jaňa edil ol bul. Sen bulayt oturdy ýa kaýmen daýyň dat diýip duran, taksi maksy diýip duran. Ýok karoç. Sen gitwer diýdi. Sen gitdi de ýene bir ýerim çağırda bulu. Şonu aýtdym bula. Hatta var yamanken sağda gavatlaşan var millet barışçılığı komentariyalarda Особенно meniň kommentariýalaryma geldi. Особенно senki de başgalarda da bir gyz var mardan. Sizlerde de barmy? Hawa. Bardyr. Näme diýip ýazýar? Yo men näme ýok. Yo Sen mama ne beler? mama mesele mara. Yo näme şunday. Ne diýdiň? Meden ne belli diye yoklu diye ne zadi yok brat prosto Ya sen de materialny content zadyň yo diňe aýdym çykardyň, o aýdymlardan hem 1-2 sanysy zat diňe patlady. No kak ta patlady? patlaması der dur burmun patlaması ya yine bir zadi der gep Yo yo almak смотри просто ikimizin taşı üçümüzün aramızda men hazır deňeşdirýän. Okey. O üçümüzün aramızda sende hazır iň malinki auditoriýa işte şo baradaýdy. O среднестатистический там обычно adamlardan auditoriýaň ahwatyn köprak. Ýöne men hazır üçümüzün aramızda diýen. okey şunu baýany bu gep ahwatyny dadna bak nemesinden diye mok ýöne kommentariýada mesela liboy aýdym sen çykar sen mesela aýdymlarda mesela bizim aýdymlarda mesela şunu diýerler ay siz İngilizce nemeden ýerleňiz üçin biz plan ýerde paýlaşmaýar ýa siz bunu etdiňiz onu oýduňyz bunu oýduňyz dogry dämi ýöne senki de sene aýdym çykaranam bolsaň sana ýazardylarmy? Kısaca aýdym çykaran wagtym ýazan ýoklardy. Men pikirimçe ýazardylar. Просто o plagiat şowlar zatlar çykyp başlady YouTube proyektler. Onun sen negativ burada ýöne Başta bilen hili interesny takoy случай boldy. Men birinji plagiat şowmy ýükleýän we birinji kommentariýa S-A-T-I-R. Menem satir dep okuýar. Aýdym, buля. Кто-то проникся, düşündü, prikol zatlary like ara. Satir bola. Son ýene bir iki kommentariýa, 4-nji, 5-nji kommentariýa S-H-A-T-I-R. İşte takoy. düşünmedi diýen. Dislike ara, düşünmepdi işte. Ýene gideben tam 17-nji, 20-nji kommentariýa ýenem S-A-T-I-R. Takoy satir. Bu düşünen Allah işte. Оказывается, блядь, S-A-T-I-R işte. Yok, şuna aýtjak bolýan. Sen, brat, şul meselemine bulan sen aýny pirdaçan eden bolsa muňa ýazmazlardy da şu prosto şuňa bir zat. Hazır diýär to, что muňa da bir zatlar tipi millet paraşçylygy diýerler. Sana näme diýip ýazar? Maňa bara näme diýip millet paraşçylygy? Yo maňa Görýän. Zaten yazan oklar işki. Esasen millet paraşçylygy etmediler de ne başladım şu adam şöyle olan yüzü gözümde de o surat var gördüm de yekece olan ne şu Hudaý var şonu bir ýerde görsem diýip öňümden şu surat şu adam screenshot etip goýupdym barda gurlar nälik boldy bir zada boldy Suratna распечатка edip eşiğe asyp dratçyk atama ýokmy? Ýok, öňe ýatmjam. Nälik boldy bir ýa-da waýyn hiç kim çykarana bilýärmi türkmenliň içinde. Ýa-da birinji waýyn takoy öz waýyny çykardym. Aşağına komentarda ýazypdyr, çokoy diýip. Menem düşündim maňa adam diýdiler ýa. Menem çokoy diýmem, näme zakdyny? Вообще birinji sapar eşitdik görýän, çokoy bilek diýip ýazypdyr. Takoy Çokoy zat emezmi? Çeşka. Çeşka. Bu huýy ýanymda howlanlar da çokoy bile isimden ölüpdir takoy bile millet paraşylyk tudaşyp men ýuýas we diýip alma bolany. Gon jaňat etme. Jaňat guruluş otyp. Ka ýüzüň orkadan ha.
Dünge şu aytala otur da o. Ay näme sen o taylı çok ýyban sen näme derden beýder. Şondan bäri şol goýun. Şu adam aklymda da o. Çok goýsady şondan soň öwrendim da o. Bolu şondan soň Sana näme diýip ýazýar? kommentaria gelmedi. Maňa böyle neme sen plan diýip ýazan ýok. Короче, kim düşünmeýän bolsa, Abdy Aşgabatly, Dawud Marly menem Lewap. Lewapda. Yok gep. Bundige kabutun burmuş öyle marlar burada ýaz yani. Yo. Bilem näme? Biz oturup gepleşäs, gürleşäs ve bir-birimize düşünýäs. Düşün. Men o bloglarda şu dilde как бы yazyan ve yayınlayan. Ýöne arasynda adamlar tapylýar, haýsy dilde gürleýär, issa düşünüksiz. Serhat kamera adamları ne? Orşan garık kuruluyasa? Men Orşan garık kuruluyasa? Şo taypadan. No, ha? Şo taypadan. Menem. Sizem. Это, бля, нормально. Sen göz çıkıyor, esdir, oňa. Ni hoç göz çıkıyor şudan. Ve orşan näme üçin çıkıyor bizde? Çağırıqda näme öwrülüşler soň? Çıkıyor. Arasynda türkmen çöwrüljek bolsaň, o mene dumka otururun kan diýär. Yo onu başarmam. O просто свободно да робит. Arasa türkmen dilini gürleme, gowzat, onu bar nesip bolsa, просто şunu aýdasym ele. Daşy türkde bolýan, türkde artık köprak okudyň, bu adamlaryň arasynda bir zat nemetdiň, bular bilen şol üçin dil öwrenmeseň okap bilmeýän. Bular arasynda gezip bilmeýän, bular dilini öwrenýände arasynda bular sezin ulan kitýän. Mesela köp kişi düşün, näme türk ütdiň de çöte näme etdiň. Bu ýalňyş bir zat da, sen palbom sen bolýar bu zatlar adamlaryň arasynda. Mene pikirimçe böyle bir näme etmek ýalňyş mı kaýdýan? Prosto bolup biler. Men pikirimçe Halamadım şoň üçin. Men pikirimçe bara natsizm, millet parasçylyk, renk parasçylyk şu zatlar kelleňden aýryň da bara prosto ýaşam Adam näl bolsa. Haçan näme, haçan soňumuz geljek weller, erkir ölersiň näme. Şoň üçin живите мир. Näme üçin мир? Давайте жить дружно. Друзья, давайте жить. Мирni ýaşaňdary bir-biriň ýok. Realny жизньde вот сталкиваться gördüňizde, duş geldiňizde şo ýaly adama. Ken. Men tünnemelerde просто встречать edip şo ýaly adama. Şunýalak bolum. Любой bir tanayan bir türkmen bir adamı, düşdüm. Her haýsynda polybom her welaýatdan bir tanyşy, dostusy Elbette. Daş, Olmary, Balkan, Ahal, Lewap. Tapaw ýok. Islämizde gitsek, polybom tanışmagy gapaýdy. Polybom dostumyz, amma ýakynmyz. Bilemmi? Baba. Şoň üçin etmem şol adlay. Ayrımcılık etmem. Polybom hollar, men prosto kimlerden nemesem bolmen düşünýän, hani bärlerde bulan ülkelerini bularsan adajygam bolsa kawat basdyrýarlar. Ay siz de o nemesem siz beýlemi adajyk bir abidaňa diýjek zatlar bolup geçýär. Ýöne plusam daşar ýurtlarda bunu görüwem, gel öz içiňdem görseň, уже bir nemem kaýdy. Şunýa bir zat ba. Kawat men meselem şunýa dik gördüm. Planda gurla otyra. Men o sözü bilemok. Mesela men onu ýerde ösmedim. Men başga bir neme. Onsoň mesela siz öz araňyzda belki bir gurleşen slangyňyz we bilýän bir söz we ol bulba. Sen onu düşüneň o. Soňra planda näme diýen onu etem prikol tutýanmy, tipodem bilmedik süren bolýanmy, olmy bilmi diýerler bilýänmi? Tak što o zat bilmeýän zadyny sormak aýyp däl. Ýöne şondan gaçýarýanlarym çykýar bilýän, yaman bu temalar bar. Просто реально bu zat как его? Реально bu zat как американский и английский. Почему между американцами и англичанами зад yok? Tipo onaqa millet parasçılığı yok. Arkaynadar, erkim öz aksenty bar. Şo Almanya'da orada. Erkim öz aksenty. Акцент там меняется. По идее 90% sözler o arasında var, которые ütköşük sözler. Но Amerika bilen Angliýa bilen arasında не то что ütköşük sözler bar, они käbir sözleri вообще başgaça aýdýarlar. Ritminden başgaça aýdýarlar da. Bizde de näme Balkanyň öz zady we slang näme ýa sözüň aýdy? Aksent. Balkanyň öz aksent we daş boldyň öz aksent we Lewap. Marlan. Şunu aýdyn, Maryň içinde näme mardan basdy. Maryň içindäkilerde, mesela Bayram Allah oğlunlar wa dostum,
Mesela olanın o guruluş yani yani neslen gütkü mesela hatta olan için ne olanın arasında ütküşük atlar var guruluşlar mesela hiç kim düşünmediğin olar düşünüyor şimdi arasında bir kol var yani onu beydip bir nemeden oklar da olan şansına mı var yani olar beydip bunu ne doy deyin aynı şu da atçıyla siz ayrı tin da at diyor mesela ben bu ne mi diyeceğim reske bu plan da kaka öğrenin karoç öğrenecek olum ütküşük akcent mi öğrenecek olum akcent hepsi doğrudan. So просто. Öğrenen gereği yok. Мне кажется, вот прям 99% hemiz Yo, alışıyor işte. Yok, именно akcent. Bilemine de zaten var. Misal için biz Türkmenabat gorodu var. Şehri İbar, tipo oba Dayhan birleşiği. Ben допустим Gorta'da yaşadım, Dayhan birleşikte yaşadım işte ve o yerde de vilayet bir yani şu yerde de kabir sözler üç köşük ve akcent başka hile. Bana Aşgabat'ın özünde de Aşgabat'ın özünde 3 tane akcent var. Ahırlı akcenti var, nohurlu akcenti var, gadaylı akcenti var. Biliyor musun? Men özüme yarım gaday, yarım nohur. Yani yaşayan yerim, doğulan yerim Aşgabat. 3 tane akcentini düşünemem. Nohur çoğurlayalar ha. Düşünecek koyla biliyor musun? Kabir sözlerini düşünen yoksa men özüm yarım nohur. Gaday çoğurlayalar düşünen yani özüm gurulap bilen maqsat sözlerde biliyor musun? Düşünmesin, neyme da düşünüp koyla karoçlar. Просто özüňde bagda karoçı var ha samı glawny adam onun birbirinize Sila olun da olum adam senem adam bollu berdi hiç problem yok. Soň daşar başka yerlere gitseňiz başkalar beterim demet ýa sen olsun yer tapan yok. Onsoň bu men diş doğru aýtdy men studentam daş olsanam şu gato gatnaşan olanma Balkandan mesela muzikantlar yaman gowa Hudaýa şükür. Tam lewapdan çarjy dönema men gepleşýän edim umuman hayatdan mesela. Yani hiç problemi yok. Hiç problemi yok. Olaman senaman prosto king bir düşünceleňiz ne aýdym prosto deňelýän neme düşýän düşünýän bolly düşünýän bolsa eger bunuň ýaramaýan bolsa prosto daşşaş bolup urşok bolun kiçelçek bol ponsible olam seni kiçelçek bolýar bilýärmi arada bir gyýy wadım TikTok bir da gurulýa mesela ay sen näme dille gurulýan ta üstünden burdan geçip gitdiler. Düşünmedik bolýar. Düşünmedik bolýarlar. Ya düşünmedin mi bolýar kiçelt ne olam belli adamlar wa şoşa dille gurulýan. Evet doğrular der adam hem çünkü kiçelçek bolýar. Diňe daşary ýurda çykyp agzy ýersiramandary karoçy daşary ýurtda da edip Türkmenistanyň öz içinde de agzy bir boljak bolum. Daşary ýurtda dagdy bir bolum. Bir ýeriň padjaşkadan gollam. Sama glavny bol. Şondan soň hemme da normal bolar. So, onda bolýar. Şoňly. Taňyz näme bolar ýa? Taňyz näp bolsun?